Ömür Ýoly. Dünya innim başladı ömür Ýoly. Ýyza ýol ýok, bu bir üýtgetmez düzgün. Başym aladadan dertlerden doly. Rahatlyk içinde geçeyin bir gün. Özüm bilip bollum, söýge hyýally. Şayad ettim, duygularma sıyamı. Bu ışkın odundan çıktım ziyanlı. Yalan duygulardan kaçayın bir gün. Köp yakan son, durmuş yüreğimi goğurup, şeydivem qatattı, yollarda yoğurup. Qoşkularım bar yar, bir-birine doğurup, sırlarım kağıza açayın bir gün. Beygelsem köp bolly, yadyna salan, käbir dostlarımdan mert çıktı galam. Kıyın günne bolmady, salamım alan, kimin kimdigini seçeyin bir gün. İslesen ne olsun, ay ýaly syrat, kim üstünne olsun, edepli zynat. İki ädim daşlaş, yine de gıyvat, yalan gep gurrundan kaçayın bir gün. Iqbal gülüp, gucuğunu germedin, maňa berdin, dost ýarlaryň ervedin. İçi atıp, özümü sermedim, dolu gözlüğün yaşın, saçayın bir gün. Asıl men söyünüm, asman mağusı, arzulardan galma görsün avısı, bulup gül sehranın öwsün tawısı, renklerimi dünya saçayın bir gün. Maňlay soğumasın halalca derden, awray diýilýän zat taptırmaz yerden. Güýç beri gör Allah'm, yük dolsa gerden, ar namysym bilen ötüýün bir gün. Şeýle de kıyınçylyk döretýär ıqbal, gijeler gödöwçi, gözümü gırpman. Bir asılsız zada, bir gögün yıkman. Öz güzeram bilen geçeyin her gün. Şanazar gözlerim geçmişe susan, yalňyşlar içinde taplan yar insan. Himmemiz ötöwçi, gitmeli anha, awraýmaz bilen göçeliň bir gün. Aftery Şanazar, Hydyrow, okan Toýçy, Hekim.Janly.